Ýöne şu mesele ebadide ebadat bolup duran zatda ýehudilere meňzeş bolasy gelenok Pygamber sallam. Onuň şu taýda musulman her bir suratynda başdaki meleli agwamlara ne labasynda ne hiç bir zadynda meňzeş bolmaly. Gynanç bilen şu wagt biziň öz türkmen säramyzda hat-da şu öz aramyzda görünip duran zat 9-10 ýaşyndaky gyz oglanlar, 11 ýaşyndaky gyz oglanlar kellesinde çargat ýok, ulakanja köýnek geýdirilenak, hem töre gezip ýör. Şu kimiň ferhengi? Oglan ahym diýýär. Ol oglan emma sen oglan däl. Yslamyň ferhengi däl şu, garbyň ferhengi şu. Biz erkek adam da şu oturan adamlar. Biz bilýäs erkek adam nämä meýil etýär. Gyz oglan 9 ýaşy, 10 ýaşy göze gelýär. Şu yslamyň ferhengi däl. Pygamber aleyhisselam ebadi meselelerdeki ebadat bolupdy, sogap bolupdy. Ýehudilere, mesihilere meňzeş bolmaklyk sebäpdir, üýtgedipdir şony. Bu zatlar ki dogruja ferhengi garp gelip ummat yslam bar külen taramar etmeden şimdi döredilip duran zatlar gelip şu meselelerde musulman dogan şu wagtdan oglanjyklarymyza şu wagtdan olakanca könek geýdirip, şu wagtdan şoňa gelen çargat geýdirip, şu wagtdan öwretmeli şoňa. Erteki gün o zatlara jydamaýar. Çargat bar, gyzykly Jydamaýar. Şu wagtdan teşwik tergip edip barahym şolary teýýarlamaly musulman dogan. Pygamber Huda aleyhisselam men teşebbehe bi kawm fehu minhum her kim her gowma meňzese o-da şondan diýipdir. Şo taýdan bar musulman doganlarym biz hiç bir suratda başdaki gowumlara zatlara meňzeş bolmaly adam. Biz ehli sünnet wal jemaat bolmaly. Özi özüne gaýym bolmaly. Ýöne özi özüňe gaýym bolmaly. Fa men özüme diýär-de, sen de men, men de sen. Biz musulman dogan bir-biriňe başardygyňa görä näme şu zatlary aýdyp durmaly, diýip durmaly. Ta ki inşallah taala diýanatymyzy hefazat edip gorýar ýalak. Biziň iki ýerde mesuliýetimiz bar, ertir kyýamat gün soraljak. Bir, öz hakyňda, ikilenjiden hanabadaň hakynda soraljak. Emma jamaň hakynda biz soraljak ýa etdirdiňmi, etdirmediňmi diýip. Jamaň hakynda biziň mämuriýetimiz bar, aýtdyňmy, aýtmadyňmy. Her mygdar ki eliňden gelýär, her mygdar ki aýdyp bilýärsiň, şol mygdar musulman dogan biziň boýnumyzda.